Salam Türkmen Portal web-saytymyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün Gujurly Bilim Merkezi Hocalyk Jemgyýetiniň gurnamagyny okutmaň usuliýeti boýunça mugallimler üçin tejribe duşuk geçirilýär. Bizim Türkmen Portal web-saytymynyň agda bir dörejilik tapar bolup ajaýyp duşuga gatnaşmany geldik. Onu näme mehribanlar hemmemiz bilelikde tomoşa edelik. Mehribanlar, dawaramyz dogam edip dur. Gujurly Bilim Merkeziniň hünärmenleri bilen ýalyp barýan işler barada öwreneliň we durup geçeliň. Salam, sizi bugünkü dawarada hoş gördük. Salam, hoş gördük. Biz Gujurly Bilim Merkezi bolup aslında her ýyl muallimlerimiz arasynda şular ýaly festiwaller geçirýärdik. Ýöne 2 ýyl bäri geçen ýyl hemmem şu ýyl ullun geçirýär. Ýani ýokary hujaýlaryndan orta hünär mekdeplerine şeýle hem orta mekdepleriniň hem öz bilim merkeziniň muallimlerimiň arasynda ullun geçirýär bu ýyl festivali. Türkmenistanyň bilim ministrligi hem Gujurly Bilim Merkezi tarapyndan geçirildi. Bir taraplarymyzyň 29 ýyllyk şanyny hem Gujurly Bilim Merkezinde bu ýyl 10 ýyl bolýanyň sebäpli ullun geçirýär. Ähli halkymyzy Türkmenistanyň bir taraplaryny 29 ýyly münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Eger biraslarymdan hem görerseniz üýtgeşik çykyşlarymyz muallimlerimize diýsem peýda bolar diýip umyt edýän. Men Türkmenistan Bilim Ministrliginiň wekili, şu muallimler festiwalyna gatnaşýar. Ilk bilen ämenti diýen şuňky şany tenämiz bilen halkara bir taraply güni hem-de ýurdumyň bir taraplyny 29 ýyly bilen tüýsürekden gutlaýan. Şuňky o çäre Bilim Ministrligi bilen Gujurly Bilim Merkeziniň uramanyny geçirilip dur. Hormatly prezidentiň saýasyny arkada gakmaň Erdoğan tağalara bilen yurdumuzda bir halkara hizmetdaşyny, bilim halkara hizmetdaşyny alyp barýan işleriň berýän netijeleri barada aýdyryp geçildi. Man bir gydykly häsiýet eýe bolup diýip hasap edýär. Men de Vaynaslı Türkmenistan Senatı ve Telekeser Partiyasının merkezi kengeşinin hukuku halkara gatnaşma bölüm müdiri. Şuňky Bilim Ministrligi bilen Türkmenistan Senatı ve Telekeser Partiyasının birlikde gurnamagyny mugallimler festivali geçýär. Bu festival gurnamagyny esasen şu äderki döwürde ýaşanlar bilim bermek, terbiýe bermek boýunça kanunçuluğunu hareket de hormatly bizden berýän taýyny durmuşa geçirmek çäklerini gözüne tutuldy. Şu festivalda näme garaşy edilýän işlerken şoňa has kämilleşdirip mugallimlerimiz has kämil ol geljekde şu döwletiň geljek ýaşlary has kämil, has bir watan söýüji bir ýapşanlaryny soňuna çöndürip şonu alyp çykýan o bir iş başarjak ýaşaýyp ýetişdirmek. Şoňa başlan festival şunda da mugallimler bilen bir söhbetdeş bolmak, şol bilen pikirleri paýlaşmak, näme etmeli zatlar, näme geljekde näme zatlar etmek, şo dogusunda festival geçdi. Salam, men Akıllı Hyzmat Hojalyk Jemgyýetiniň algoritm oku merkeziniň mental arifmetika mugallimy Çınar Bäşewa. Biz bugün Gujurly Bilim Merkeziniň gurnan mugallimler festiwalyna geldik, görüýte gatnaşmana. Bu festivaliň dowamynda bizde ören gowy täsirler galdyrdy, sebäbi okutmagyň täze usuliýeti hakynda
Şuna öğrenmek muallimler bilen, halika muallimler bilen özara fikirlerimizi alıştık. Festival yukarı derecede gurnan Gujurlu Bilim Merkezi'nin yürüte yol başçılarına öz adımdan hem de algoritm oku merkezinin yol başçılarının adından öz savolsunumuzu aytýar. Mehribanlar, davaramyda görüşmedi algydykly dowam edip dur. Elbette bugünkü davaramyda Gujurlu Bilim Merkezi'nin çağalarynyň edatlara gatnaşýar. Genjete bugünkü davarada hoş gördük. Men Türkmenistan yaşayıcısı. Gujurlu Bilim Merkezi'ne Fransız dilini açtı. Yaman minnettar olduk. Sağolsunlar. Kurs merkezine hyzmatna jan ulugydym. Fransız dilini gatnaşýar. Mektepde belli bir bada öğrenýär. Kursa gelip onu haňaty östürýär, ulançýar. Mene güneş ýaly goýa dip bilen gydyma. Ine mehribanlar davaramy dowam edip dur. Häzir biz Ayper Toy Mekanynyň şefi Ürsemiň ýanyna gelip Ürsem sizi bugünkü dawarada hoş gördük. Nähili duýgulary başdan geçirýäňiz? Bugün sizi saýlapdyrlar elbette. Gujurly oku bilimi bugün netijeden biz festival geçirýär. Şol aşkwaşy hyrmyzy bizi saýlamagy biziň üçin ören bir begençlik hadiselerden biri. Netijeden bugün şuman ertirlik sowduk. Inne bolsa günörtanlyga taýarlanýar. Gujurly bilim merkezi Ayper Toy Mekan saýlanyş üçin biz tüýsüremizden siz sag bolsun aýdýarys. Sizin kim önemli öder.